Kemmäňze salam. Eri diýildeşler. Mehriban dostlar. Durmuş bir süýjü zat, emma süýjü durmuşdy ýaşamak üçin hukmany, howpsuzlygyň kadrlaryny berja etmeli. Hemme zat öz elimizde. Egerde biz süýjüni aza ögürmek islemesek, onu howpsuzlygyň düzgünlerine göre hereket edelim. Sebäbi düzgün berja edilmedi purtudyny. Göz ýaşlar bagытdan näle? Beladan akar. Şol sebäplen biz siziň üçin bir näçe howpsuzlyk düzgünlerini değişli video şekiller düşürdük. Bu videolar sizi güldürmek için değerli, sizi bir näçe belalardan goramak için düşürildi. Bu videolara tomuş edin. Hem de bu videodaki verilen maslahatlary üns verip dinleyin. Öýmediň içindäki enjamlaryň 99 götürmi, tok bilen işle. Emma howpsuzlyk düzgünleriniň berjaý edilmezligi paçgaly ýagdaý döredýär. Sol paçgaly pursatlar biziň süýjü durmuşymyzy weýran edýär. Tomuş edin. Hem de netije çıkarın. Howpun nirede net gelje belli der. Emma şu pursatda howpu özüni döredýäs. Geçirdi ayağını. Yukarıdan mı? Anarka başla. Daşta. Bol. Ay. Aha. Bol. Hava bolmaly. Ne koyup berayda dost. Yer gurba mı otay? Hava bardo. Özüňizi hem de daş töwrüňizde howp awandyryp, şadyan pursady, paçgaly pursady öwürme. Mekan tönüydü der mi? Apenka tüfe tuttu. Şu sözleri eşitlerinizde sizin yüreğiniz yarlar. Emma sizin yanlışınız üçün. Daş töwrüňizdäki goňşularyňyz hem howp astynda galar. Şonuň üçün öýden çykman kaňyz. Elektrik enzamlaryny ösürüp çykmagy ýatdan çykarmaň. Goýşy wize şekilläki maslahatlar size nusxa bolsun. Hemem ömrüňiz gorasyn. Şu videodaky berilýän maslahatlara parksız garamaň. Şol zatlar bilen oýun etseňiz, durmuş siziň bilen oýun etmez. Howpsuzlygyňyz siziň eliňizde. Durmuşyňyz elmydama süýji bolsun.